Bi aýdylýan gürrüň ki hop haýyr niýet bolup aýtýar bunda öz düşünişine görä siz gaty tutýarsyňyz diýýär-de. Gaty tutmaklyk diýýäniň manasy näme? Gaty tutmaklyk ýagny bir zady öz hetdi etidalyndan, bolmalysyndan edafa artdyrmaklyga diýilýär-de. Sen şol öz oglan-uşaň bilen bir etmeli syýasatyň-da bar, etmeli mähebbetiň-de bar. Sen zor bagyryp, çygyryp, urup-ýenjip berseň, şuňa diýerler gaty tutmaklyk. Şon etidaldan, ortamyýalykdan çykypdyrsyň-da. Ýa hamana sen şol karger tutýarsyň, kargeriň hop bir guşluk çaý wagty bar. Nahar wagty bar. O kargeriň bir pile ýaplanyp bir durýan wagty-da bar. Sen indi şo karger tutup muňa ne guşluk berseň, ne bir desse şony durjak bolsaň, baba sen kargeriň beter gaty tutýaň diýilýär-de. Bir jire saklanmaýar karger şony ýaly bir ugry bar-da. Şerigat ugurda-da gaty tutma diýýänleri näme? Şu Allatagala bilen pygamberimiziň aýdandan ezafe etmeklige diýilýär. Bir adam şeýtse şoňa gaty tutýar diýmek bolýar. O men oňa diýdim şu ýagdy siz gaty tutýaňyz. Men 5 wagt namaz bilmegim bir 7 wagt etdikmi diýdim gaty tutar ýaly. Ýa bir aý aradany bir aý ýarym tutmaly diýip aýtýasym diýdim. Ýa bir ömrüňde haja gitmeli farz haja ony diýdim iki gitmeli diýip aýtýasym diýdim. Ýa şoňa meňzeş diýdim. Kän mysal boldy ki, hemmesini bu ýadyma düşenok. Sen şerigatyň haýsy bir aýdan zadyny biz diýdim, şerigatyň aýdanyndan artdyrypdyrys ki sen şony gaty tutýaň diýip aýtýaň diýdim. He men oňa diýdim soram, şony men tanaýandym-da, sen meň gaty tutýaň diýip, biz-ä şu şerigata görä dogry ýörejek bolýas, sen şoňa gaty tutma diýip aýtýaň diýdim. Hamana biziň aýalymyz, zenan oglan-uşaklarymyz biziň ýüzi-gözi örtügil diýdim. Hop, ýüzüni örtük gezmeklik şerigatyň hokmy. 59-njy aýat Sure-i Ahzab baryp okysaň, Hudaý teberek we teala Kuranyň aýaty bilen Hokm edipdir zenanyň ýüzleri örtülmeli diýip. Henefi mezhepde-de Reddül Muhtarda syrahatan gelýär, bu-da wajyp diýip, muny terk etmeklik haram. Hom men diýdim, zenanaň ýüzi açyk gelmeklik haram bolýan bolsa, hom biz şu haramy, haramdan göwrämizi çekjek bolup şony amal etýän bolsak, şony gaty tutmaklyk diýmegiň näme manasy bar? Ýöne men seň aýtýanyňy etjek bolsam, men haram etme bolýan, ta ki men seň ýanyňda bir ortamyýana dindar bolaýynmy? Şu bir dogry zatmyş diýdim. Sen gat tutma diýerler, ýani sen baba şerigatyň aýdanyn izafa artdyrmaklyga diýdi. Sen gat tutmaklygyň manasy ýok munda. Sen şerigata görä bolmajak bolsaň, sen şerigata görä bolaňda, şerigatyň dogry aýtýanyny amal edeňde sen gat tutmaklyk diýjek bolsaň, onda bu şerigatyň özüne bir etiraz bolýar. Şerigata bir formal dil ýetirmeklik bolýar bolanakmy? Şerigatyň ola şerigata görä ýaşap dur. Sünnete mutabyk He, şo soň sakgal goýulýar, he. Siz gat tutýaňyz, nämäň gat tutmaly? Şunuň ýaly sagyndan, solundan, eteginden bir tutum bolmaklyk sünneti muakkede, bu-da der hokmy wajyp. Oň şi gat tutmaklyk bolýar. Men ýani bar wajybyma amal etjek şerigatda. Ha wajyplygyna görüň däl. Goýmasaň näme? Goýmasaň haram zat. Goýmasaň sen harama mubtala bolup beren zat. Düýn günde biri ow sen bize onda siz haram edip ber diýýäňiz. Men baba diýdim ýüregiňe alyp barmasyn. Biz muň ýerine gowrak iş etýär. Sen iş etseň etýändirin ýa sen diýdim. Şu etýän günäkärçiň sen lagal bil günäligini diýdim. Biz-de ol bilmeýärdik diýdim. Bize-de aýtdylar, diýdiler diýdim. Biz-de düşündik diýdim. Bu däki biz falan zady aýtmaklyk bilen diýdim. Milleti bir pasyk bileýli, fajyr bileýli, milleti jähennemi bileýli. Beldi agajan, şaýt siz jenneti bolduňyz. Nauzbillah, bizi Hudaý Teala haýsy bir atdan tutup jähenneme oklasa oklamaz, bilip bolmaýar kim şeýle dälmi? Olam şo taýda musulman dogan gat tutmaklyk diýilýän zat şo nämek diýilýär? Şerigatyň aýdandan artykmaç etmeklige diýilýär. Inki bir adam gelsin şerigatyň dogry öz aýdanyna görä, sünnetine görä, farzyna görä, wajybyna görä Şerigatyň dogry aýtýanyna görä ýaşapda şoňa görä gezjek bolsa, şoňa diýerler gat tutmaklyk. Bagyşlaň sözüm ýalňyşdym näme? Şondan artykmaç etmeklige diýilýär näme? Gat tutmaklyk. Şoňa şu gat tutmak diýýär. Bir adam ha şo musap diýip bir zat bar şerigatda. Musap diýerleri etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Indi bir adam musap da şo selle geýmeklik musap bide. Men hemişe geýesim gelýär, geýýän. Ohm şuňda irady ýok-da maňa. Emma men halka sen hetmin geýmeli, nädip geýeňak? Seni sen-de geýmeli-dä diýip, şu mustahaby millete agram berseň, sen şuňa diýerler gat tutmaklyk, bilýäňmi? Şo şerigatda etseň edamyl, etmeseň etmeli-dä diýip durlar. Etseň edamyl, etmeseň etmeli-dä diýip duran zada sen gelip agram bermeklik şuňa diýerler gat tutmaklyk. Emma şerigatda bar zada, etmeli zada, şu etmelinde farz bolsun. Şu etmesi wajyp bolsun, şu etmesi sünneti muakkide bolsun, şu etmesi sünnet bolsun. Şuny dogry amal etjek bolup duran adama sen muny gaty tutýaň diýmeklik dogry şerigatyň özüne etiraz etmeklik. Näme diýip siz şerigata dogry durýan diýip batdygy bolýar da, bo şerigata dogry durmaly sen başardygyňdan şeý dämi? Bir adam haramdan gaçjak bolýar. Ýa mana şu baja-bajaň heleý bilen barahym Oturşak ýa-da näme diýip, şo haram-da, mährem namährem raýat etmeli-dä. Şuňa näme diýmeli, sen gaty tutýaň diýmeli. Ba, bula haramdan gaçjak bolupdy. He, bula haramdan gaçjak bolupdy. Haýsy bir şerigatda goýlan zady bedgat diýlip dursa, ýa haýsy bir iýmeli zady bedgat diýlip dursa, sen şondan göwräni çekmeklige sen şony gaty tutjak bolsaň, ola haramdan gaçjak bolup dur ahy. Haramdan gaçjak bolup duran adam gaty Gat tutýan diýmekniň näme manasy musulman dogan? O türkmen dürtmeseň düýmer diýýär. Türkmen milleti bir pak dil, arassa ýürek bir düşme gezek galsa dürtmeseň kän düşünenak. Hetmin gaw edip kellesine guýmaly ýogsam bir kefagyny aýtýa göberaýa. Haçan kellesine taýak degende şonda düşünşýär türkmen. Türkmen umuman kellesine taýak degenden soň düşünşýär. Hä beýtmeli dälmiş jigow diýip bar ahym soňram oýlanmasy bar bilýäňmi? Soňram oýlanmasy bar. Hop Allah hemmämize towfyk bersin.